Adatlyk radiosynyň mardaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä şu günler şäheriň köçelerinde polisiýa işgärleriniň sany köpelipdir. İçeri işler ministriniň wezipesine Çakyýewiň bellenmeginden soň Mary şäherinde polisiýa işgärleriniň sany artdy. Geçen ýylda polisiýany diňe ýol hereketiniň howpsuzlygy aýynyň dowamında sentýabrda köpçülikleýin görüp bolýardy. Polisiýa işgärleri piyadalar üçin geçelgelere gözegçilik edipdi, mektepleriň golaýynda nowbat çekipdi. Häzir şäherde polisiýa köpeldi. Ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärlerini, polisiýanyň ýerli bölümleriniň işgärlerini we ot söndürüjileri piyadalar üçin ýol geçelgelerinde we banklaryň golaýynda nowbatda durmagy mejbur edýärler. Dip 19-njy noýabrda Adatlyň regiondaky habarçy saýtdy. Onuň sözlerine görä polisiýanyň işgärleri şäheriň tas her bir çatyrygynda giýje gündüz izli-izine nowbatçy bolup durýarlar. Piyadalary ýoldan geçirýärler. Üstesine polisiýanyň gözegçiligi gara ýollarda jemgyýetçilik ýerlerinde şol sandy banklarda amallaşdyrylýar. Ilatyň bolup geçýän ýagdaýlary suraty we video düşürmeginiň öňüni almak hem polisiýa işgärleriniň wezipesine girýär. Ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärlerini her bir näçe metrden görmek mümkin. Olardan ýygy gözegçilik etmegi talap edýärler. Munyň bilen baglylykda olara patrul awtouloglarynda oturmagy ruhsat berilmeýär. Etraplaryň polisiýa işgärleri şäheriň ähli banklarynyň ýanynda durýarlar. Duraýan nowbatlary we dawa jenjelleri hiç kimiň suraty düşürilmezligine gözegçilik edýärler. Dip Adatlyň habarçy saýtdy. Mary şäheriniň banklarynda bankomatlarda pul gytçylygynyň saklanýanlygy sebäpli ençeme aý bäri bu ýerde uly nowbatlar döreýär. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň aýtmagyna görä köçelerdäki gözegçilige polisiýadan daşary ot söndürüjiler hem çekilýärler. Bu ýagda ýangyna garşy edaralaryň işgärlerinde nägilelik döredýär. Ýangyna garşy gullugyň işgärleri özleriniň piyadalary ýolda geçirmek ýa-da nädogry ýerde goýulan awtouloglary suraty düşürmek ýaly işlere mejbur edilmeginden nägili bolýarlar we özleriniň bu işleri mejburi edýändigini aýdarlar. Dip habarçymyz bellidi. Şol birakda Adatlyň habarçysynyň sözlerine görä şäheriň ýaşaýjylary şäherde tertip düzgüne gözegçilik işleriniň puhtalanmagyna oňyn garaýarlar. Ýylat arasynda içeri işler ministriniň awraýy artýar. Adamlar Çakyýew döwlet baş tutany bolsa, halkyň güni gowulanardy diýen pikirleri orta atýarlar. Emma bu minister gowy işlese, köpe barmaýanyny çak edýärler. Dip habarçymyz aýdýar. 18-nji noýabrda Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy hem İçeri işler ministrliginiň ýol başçysynyň çalyşmagyndan soň Aşgabatda ulug sürüji ýananlarda we sürüjilik şahadatnamalaryny almagy umydyň dörenligini habar berdi. Şulyň başyndan beri Türkmenistanda ýananlaryň sürüjilik şahadatnamalary köpçüliklerin ellerinden alınýar, olara täzeleri berilmeýär.